Salam meni hormatly adamlar. Garışda baýy bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garışda baýy bitirip Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimizin parasatly ýolbaşlygyna alyp barylan işler berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünlikleri başlanýar. Bu şeýledigini hepden dowamly wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 7 dekabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlarynyň gatnaşmagyna sanly wide aratnyş arkaly Owa Senat toplumynyň ýolbaşlary bilen iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna diýişli ministrligiň puduklaryň dolanyş edaralarynyň ýolbaşçylary çagyrly. Onu kabul edilen kararlaryň ýerine ýetilişine garally. Sanly ulgama geçmek, owa hojalyk toplumynyň işiniň netijelegini artdyrmak, elatymyzy durly azyk önümleri bilen bolelygyny öpçün etmek üçin geçirilen işler bilen baglanşyk meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe giň gerimli özgertmelerin amala aşyrmagynyň milli iqtisadiyetimiziň durnukly ösüşi üçin kuwatly binýady döretmäge mümkinçilik berenligini belledi. Şunu ýurdumyzyň halk hojalygynyň möhüm puduklarynyň biri bolan owa hojalygyna uly orun berilýär. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň owa hojalygyny ösdürmäge we pudukda düýpli özgertmeleri amala aşyrmagy uly öns berýändigini nykdy. Munyň üçin köp möçberde maý goýumlaryny goýmak bilen puduň maddi enjamlaryň binýadyny we azyk bolşulygyny hasam pugtulandyrmak üçin giň gerilme çäreler amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimiz döwlet tarapyndan berilýän ýetdirli gollawlaryň mundan wilegim dowam etjekdigine özü çekip, owa hojalyk toplumynyň işiniň netijelegini hasam ýokurlandyrmak ugruna ähli zerur tagylalan gaýrylmalylygyny aýtdy. Hemem şunuň bilen baglykda birnäçe anyk tapşyryklary berdi. Döwlet başlyrymyz öňde durýan möhüm birnäçe wezipler kesetledi. Milletimiz ýurdumyzyň iqtisadiyetiniň esasy puduklarynyň biri bolan owa hojalygyny ösdürmäge we pudukda ýetdirli özgertmeler geçirmäge aýratyn öns berilýändigini belledi. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz döwlet tarapyndan berilýän giň gerimli gollawlaryň we owa hojalyk toplumyna gönükdirilýän ören uly serişdiler netijesini owa hojalygyny önüm öndürjileri höwetlendirmek bilen baglanşykly anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz owa hojalyk maksatly ekin we öre meýdanlarynyň maksady laýyk hemem netijeli ulanmagyny gadanmalygyny aýdyp, oňyň halkara tejribesinden ugralyp, ekiniň hasylyny ýokurlandyrmak we tohumçylygyny gowlandyrmak üçin zerur işler geçirmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz owa hojalyk ekinlerini suwarmakda we suw serişdilerini netijeli peýdalanmakda dünýäniň öňde barjy tejribeleriniň öwrenmeligini, önümçiligi döwri we suw taşyýytlaryjy tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrylmalygyny nykdy. Milletimiz atly sport beýatlaşyklary durly görnüşlerini ösdürmek üçin zerur işleri geçirmegi, bogrda daşary ýurt döwletleriniň tejribelerini öwrenmek hemem ýaş hünärmenleri höwetlendirmek tapşyrdy. Döwlet başlyrymyz iş maslahatyny owa hojalyk pudugyny munun wilegim ösdürmek, owa hojalyk önümleriniň hemişe bolşulygyny öpçün edip, ýurdumyzyň azyk howpsuzlygyny hasam berkitmek boýunça öňde uly wezipeleň durýanlygyny belledi. Bu wezipeler awry bilen ýerine ýetirmek biziň hemmemiziň mukaddes borjumyzdyr diýip döwlet başlyrymyz nykdy. 8 dekabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly wide aratnyş arkaly ýurdumyzyň ulugy aratnyşyk toplumynyň işleň ýagdaýyna başlanan meseleler boýunça iş maslahatyny geçirdi. Maslahat Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlary hemem puduklaryň düzümleriň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Döwlet başlyrymyz ýurdumyzyň aratnyşyk we ulugy düzümleriniň bökdönçsiz işini öpçün etmek, ýukdaşalyşynyň we ýolawçy gatnadylmagynyň durnuklygyny ýola goýmak, aratnyşyk ulugymynyň kärhanalarynyň netijeli işini pugtulandyrmak bilen baglanşykly meseleler hemişe öns merkezine saklanmalygyny belledi. Milletimiz bu toplumyň düşüntüligini ýokurlandyrmak, orduş kärhanalarynyň işini kemilleşdirmek, şol sany öňde barjy sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak arkaly döwri waplaşdyrmak üçin bary bolan mümkinçiliklerden has dowly peýdalanmagy zerurdygyny nykdyp, anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz puduklaryň düzümlüň öňde goýulan wajyp wezipeleri çözmegiň möhümdigini önsü çekdi. Döwlet tarapyndan awtomobil, howa, suw we demir ýol uluglary hemem aratnyşyk puduklaryny, hususan döwri wap deňiz portuny we Sebitde iri howa meýdanlaryny gurmagy uly möçberde maý goýumlary gönükdirildi. Şuny göz öňüne tutup kärhanalaryň önümçilik netijelegini we gerdejilerini artdyrmak zerurdyr. Hormatly prezidentimiz bular barada aýtmak bilen ýurdumyzyň bu ulgamnaky kuwwatynyň netijeli peýdalanmagy üçin multimodal logistikany ýola goýmak we üsaşyr gatnawlar üçin amatly şertleri döretmek möhümdigini nykdy. Hemem degişli
ýolbaşlary anyk tapşyryklary berdi. Şoň bilen birlikde Melelezirimiz ulug aýratnaşyk toplumyny dolandyrmakda we müşterilere hyzmatlary etmekde sany ulgamy ornaşdyrmagy dowam etmegi tapşyrdy. Döwlet başlary telekommunikasiýalar ulgamyny ösürmek meselesine geçip, halkara tejribesinden ogur alyp, ilat edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini artdyrmak, şol sany internet hyzmatlarynyň giň halk köpçüligini el ýeterli bolmagyny gazanmak wajypdyr diýip bellidi. Ýurdumyzda sany ulgamy geçmek boýunça alınıp berilýän işleň diýipgine hasam güýçlendirmek, internet ulgamynyň gowrumyny giňeltmek üçin zerur işleri geçirmek, maýa goýumlaryny giňden çekmek, sanly ykdysadyýaty dolandyrmak babaty ýaş alymlary, inženýerleri we hünärmenleri taýýarlamak zerurdur diýip hormatly prezidentimiz bellidi. 9-njy dekarda hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow sanly wiza aýratnaşyk arkaly ýurdumyzyň söwda toplumyna işleň häzirki ýagdaýyna hemem onu munun öýlegim ösürmek boýunça öňde duran Elkan Junowatda wezipelere başlanan iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny ministrlik kabinetiniň başlanan käbir ornwasarlary, degişli ministrlikler we puduklaryň dolanyş edareleriniň ýolbaşlary gatnaşdylar. Melelezirimiz ýurdumyzyň durnukly ykdysady ötüşini öpüşün etmegi, şoň köwüniň iler tutulýan möhüm wezipesi bolup durýanyny öňe çekdi. Şoň görä ministrlikler we puduklaryň dolanyş edareleriniň iş öňürjiliginiň durnukly artdyrylmagynyň öpüşini edilmeligini belläp döwlet başlary tapşyryklary berdi. Sany ulgamy ornaşdyrmak bilen söwdanyň dogry we öpüşünçilik ulgamlaryny döretmek işleri häzirki döwrüň talabyna laýyk getirmek möhüm bolup durýar. Şonuň bilen baglykda döwlet başlary degişli puduk edareleriň ýolbaşlary bilen ýurdumyzda öňürilýän haritlaň eksport edilýän möçürlerini artdyrmak meseleleriniň üstüne işlemek dowam etmek tapşyrdy. Döwlet başlary häzirki döwürde ýurdumyzyň ilatyny azyk örümleri bilen öpüşün etmegiň esasy wezipe bolup durýanyny Elkan Junowatda wezipeniň hataryny görkezdi. Şeýlede daşary ýurtlary iwerilýän örümleň möçürlerini artyryp, beýleki döwletlerden getirilýän haritlaň möçürlerini bolsa azaltmagy zerurdygy aýdyldy. Melelezirimiziň nyktaşy bu işlerde orta keçi telekeçiliň eýelýän möhüm orny göz öňünde tutup, hususy ulgamny işleň ýagdaýyny gowlandyrmak boýunça zerur çäreler görülmeliler. Döwlet başlarymyz içerki bazaryň azyk we Elkan Junowatda zerur beýleki haritlary bilen öpüşünçiligini berk gözegçilikde saklamagy, dükanlarda we bazarlarda harit bolşulygyny döretmek boýunça zerur işleri geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Dokma Senaty ministrligi tarapyndan öňürilip, içerki bazardan artýan we eksport edilýän önümleň hemem haritlaryň mukdarynyň artdyrylmalygyny bellidi. Döwlet başlarymyz haly we haly önümleriniň elektron sowdasyny guramagyň hemem halyny sargyd etmekde, taýýarlamakda we ýerlemekde sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça işleri amal aşyrmagyň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz diýerimizde öňürilýän haritlaryň eksportyny artdyrmak boýunça usuliýet taýdan ýardamy güýçlendirmek, täze bazarlary we ýerlemek usullaryny tapmakda, hususy taraplara golluk bermek, gowy hili hyzmatlary ýerine ýetirmek babatda öňde durýan wezipeleri öňe çekip, şolaryň bir kemsiz ýerine ýetilmegini öpüşün etmek barada degişli ýolbaşlara birnäçe anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz döwlete degişli däl ulgamyň öňüne durýan wezipeleri geçip, hususy telekeçilik, senagat ugurly ýeri taslamалary, ýokary tehnologiýaly öňümçilikleri döretmek boýunça taslamалary işçiň amal aşyrylmalygyny aýtdy. 10-njy dekarda hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow sany wiza aýratnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onu guruluş ulgamyna we senagat toplumyna işleň ýagdaýyna garaly. Hemem bu ulgamlary munun beýlegim ösürmek meýilnamalary kesitlenildi. Maslahaty ministrlik kabinetiniň başlarynyň käbir ornwasarlary, degişli ministrlikler hemem puduklaryň dolanyş edareleriniň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Döwlet başlarymyz halyk hojalyk toplumynyň ähli ulgamlaryny durnukly ösüşi öpüşün etmek üçin zerur çäreler görmek wajypdygyny öňe çekdi. Melelezirimiz kärhanalaryň dişeňtligi, önümleň öňürüşini artdyrmak, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleň we eksport ugurly haritlaryň öňürilýän möçürlerini ýokurlandyrmak boýunça göz öňüne tutulan meýilnamalaryň ýerine ýetirişini hemişe öňe merkezinde saklamagyň möhümdigini ýygyp, birnäçe anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň durmuş ykdysady ötüşiniň giň möçürli maksatnamany amal aşyrmakda guruluş ulgamyny möhüm ornyň degişlidigini bellidi. Şonuň bilen baglykda bu ulgamy ägert ulmaý tirişdeler gönükdirilýär, şäher guruluşyk strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek üçin netijeli çäreler görülýär. Döwlet başlarymyz toplumyň öňüne durýan gaýry goýulmasy wezipeleri öňe çekip, bu ulgamnaky ýagdaýy seljermek netijeleriniň esasyny pudugy ösürmek boýunça geljek ýyl üçin täze maksatnamany taýýarlamak tapşyrdy. Meýilleşdirilen deshalaň ählisiniň guruluşyny belenen möhletlerde tamamlamak meselesini berk gözegçilikde saklamak, hemem işleň ýokary hilini öpüşün etmek zerurdur diýip Melelezirimiz naktady. Guruluşyk we senagat toplumy strategik durmuş ykdysady wezipeler çözmege ýurdumyzyň eýlatynyň ýaşaş derejesiniň hilini ýokurlandyrmagy gönükdirlendir diýip Melelezirimiz naktady. Şoň görä häzirki döwürde ykdysadyýetimiziň bu pudoklaryny ösürmege Elkan Junowat aýratyny öňe berilýär. Häzirki wagtda bu pudoklary ägert ul möçürde maýa goýumlar goýulýar, ýurdumyzyň kärhanalaryny gollamagy gönükdirilen ähli çäreler görülýär. Hormatly
prezidentimiz döwletimiziň senagaty energetika we kimi podoklarını ulamy çörli maýa goýumlaryny gönükdirýändigini bellädi. Şonuň bilen baglykda bu ýagdaýy nazara almak bilen kärhanalaryň önümçilik netijelerini we gerdejilerini artdyrmak tapşyryldy. Toplum ministrlikleri we podok edareleri tarapyndan öndürilýän önümlüň hemem haritlanma çörüni artdyrmak zerurdur diýip millilizlerimiz aýtdy. Hormatly prezidentimiz önümçilik kärhanalarynyň dowlat taslama kuwatyny işledilmegini gazanmak üçin degişli çäreler görmek barada zerur çärelerin görülmeligini bellädi. Importyň orny tutýan senagat önümleri we gurulşy haritlary bilen öpçünçüligi artdyrmak, elektron senagatyny täze önümliň önümçiligini giňeltmek barada da degişli tapşyryklar berildi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmeň prezident maksatnamasyny, owa milli maksatnamasyny we beýleki maksatnamalarda hemem meýilnamalarda göz tutulan desgalan gurulşy işleriniň yerli önümleri bilen öpçünçüligini gowlandyrmak boýunça zeruri işler geçirmeň wajypdygyny öňsüçekdi. Millilizlerimiz halkara tejribesinden ugralyp desgalan gurulşyklarynyň ýokary hili ýerine ýetirmegine hemişe gözegçilik etmeň zerurdygyny nykdy. 11-nji dekarda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow garaşda döwletimiziň daşary siýasatynyň meselelerine bagyşlanan Ministrler Kabinetiniň giňişligini bayramçylyk mejlisine geçirdi. Mejlise döwlet howpsuzlyk giňişiniň agdalary, vilayetleň hemem aşgabat şäheriniň häkimleri, Türkmenistanyň beýleki döwletlerinde işleýän elçiler çagyryldy. Millilizlerimiz mejlisi açyp hemişe bolşýaly, biz jenaýat edenlikler üçin iş kesileni we eden etmişlerini ökünüp ak ýürekden towa gelen raýatlaryň ýurdumyzyň uly bayramçylyklarynyň öňýanyna günäsini geçýäs. Beýik ata-babalarymyzyň rehimdarlyk we insanperwerlik ýörelgilerinden ugralyp, olary jeza çekmekden boşatmak ýaly sahawatly çäreler geçirip durýasyp hormatly prezidentimiz belledi. Millilizlerimiz iş kesilen 2078 raýatymyzyň hemem 4 sany daşary ýurtlar raýatyň ýurdumyzyň beýtaraplygynyň 20-ýyllyk bayramy münasibetli günäsini geçmek baradaky fermanlary gol çekdi. Döwlet başlarymyz sözüni dowam edip Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň taryhy wakanyň Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 20-ýyllygynyň bayramçylyk günlerini geçirýändigini belledi. Garaşdy döwletimiziň daşary siýasatynyň baş ugry odulqysy ýaly eklemimi parahatçylygy, durnuklugy we howpsuzlygy gorap saklamagy, durnukly ötüşiň maksatlaryny ýerine ýetirmäge munun beýlegim hemme taraplan ýardam bermekden ibaret boldy. Şu meselelerde Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy beýleki awraýly halkara we sebit düdümleri bilen hyzmatdaşlyk etmeň toplanyň tejribesine esaslanýar. Iki taraplyň derejede dowutlukly hyzmatdaşlyk gatnaşyklary alyp barýar. Elbetde şeýle işleň ýurdumyzyň beýtaraplarynyň şany 20 ýylyň bellenýän ýylyna amal aşyrylýanynyň aýratyn ähmiýeti bardyr. Şuny biz bu ähli başlanýyşlaryň Birleşen Milletler Guramasynyň üstü bilen halkara beleleşigini hoşnýetli garaýşa eýe bolýanyny ynam bilen aýdyp bileriz. Bu guramada parahatçylygyň, howpsuzlygyň hemem ötüşiň hatyrasyna beýtaraplaryň dowutlary toporunyň döredilmegi şeýle başlanýyşlaryň biri boldy. Bu topora eýem dünýäniň 20-den gowrak döwleti goşuldy diýip döwlet başlarymyz belledi. Şu ýyl berkarar döwletimiz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň başlygynyň ornmasarlygyna saýlandy. Mundan başga da Türkmenistan bu guramanyň ilat we ötüş komissiýasynyň hemem bütün dünýä azyk maksatnamasynyň ýerine ýetirji geňişiniň agdasy hökmünde işe başlady. Şeýle-de şu ýyl biziň ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasynyň ençeme möhüm düdümlerini, ýagny alym we tehnika boýunça durmuş ötüşi boýunça hemem neşe tirişdiler boýunça komissiýalaryna bir agdan saýlandy. Türkmenistanyň şeýle derejede gollawy eýe bolmagy oň awraýynyň barha artýanyna şaýatlygy diýe biziň beýtarap döwletimiziň ählimumy we sebit işlerini ýetirýän oňyň döredüji täsiriniň ikrar edilýändigini görkezýär. Beýleki tarapdan bolsa ýurdumyzyň üstüne aýratyn jogapkärçilik ýükleýär. Şoňa görä de türkmen daşary siýasaty we diplomatiýasy kesitlenen wezipleri ýerine ýetirmekde belentde bolmalydyr diýip hormatly prezidentimiz sözüni dowam etdi. 2021-nji parahatçylyk we ynanşmak ýylyny münasip derejede geçirmäge aýratyn üns bermelidir diýip millilizlerimiz bu başlanýyjyň Türkmenistana degişlidigini kanagatlanma bilen belledi. Ilmi diplomatiýanyň işini dowly ýola goýmak maksady bilen ençeme anyk çäreler, ýagny bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň koronawirusyň genomyny öwrenmek, öýkün sowuklamasyna garşy görüşmek, köp orly usulyny işläp taýýarlamak, hemem ýeti ýokunçlary bejermek we olaň öňüne almak babaty usulyet merkezine döretmek teklip edildi. Şeýle-de Türkmenistan 2021-nji ýylyň 2-nji ýarmyna Aşgabatda Lukman Alymlaryň halkara forumuny guramagy we oň dowamyna pandemiýaga garşy görüşmekde ähmiýetli bolan ilmi barlyklary we işläp taýýarlamalary seretmegi öňe sürdi. Şoňa görä de geljekde biziň öňümizde bu başlanýyşlary durmuşa geçirmek boýunça uly işler durýar diýip millilizlerimiz belledi. Häzirki zaman energetika we ulug logistika öpçünçilik ulugumlaryny döretmek, utgaşdyrylan önümçilik gatnaşyklaryny
güçlendirmek, serket ýaka hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça seýetlen gatnaşyklar iler tutulýan ugrularyň hataryna görkezildi. Merkezi Aziýada amal aşyrylmaly köp sanly wezipeleň hataryny howpsuzlygy öpüşün etmek, sow energetika meselesi, araly halat etmek we beýleki möhüm ugrulary değişlidir diýip Milli buluň äklisiniň hemişe biziň diplomatiýamyzyň üns merkezine bolmalygyny kesýetledi. Hormatly prezidentimiz garaşda betarap Türkmen döwletiniň öz diplomatiýa gullugyny geljekde de uly üns berjekdigini beledi. Bu gullugyň dowlet derejede işlemegi, oň işgärleriň maddi we durmuş ýagdaýlaryny ýokurlandyrmak, işgärler düzümini berkitmek üçin eklidir ur şertleri öpüşün eder. Soňra Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekili Türkmenistanyň gahrmany Aksultan Ataýewa söz berildi. Ol hormatly prezidentimiz bütün dünýäde bellenip geçilýän ajaýyp bayramçylyk bolan halkara betaraplyk güni münasibetli hem Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň ikrar edilmeginiň 25 ýyllyk şanly seneti bilen türkmen diplomatlarynyň adyny tüýsürekden utlap millilidirmide jan saglygyny, uzak ömür, ýurdumyzyň rowajlygynyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň we awadançylygynyň bagtyna amal aşyrylýan dünýä ähmiýetli dörejlikli işine uly üstünlikleri arzu etdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary, daşary işler ministri Meriýedowa söz berildi. Ol döwlet başlygymyzyň durmuşa geçirýän daşary syýasy strategiýanyň netijesini garaşdy hemişelik betarap Türkmenistanyň dünýädäki awraýynyň ýyl saýyn artýanlygyny beledi. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň öňüne möhüm we jogapkärlik wezipeler goýuldy. Şolary üstünlikli çözmekde daşary işler ministrligine, döwletimiziň daşary ýurtlardaky elçixanalaryna, halkara guramalyň ýanynaky hemişelik wekilhanalary we konsulluk edaralaryna hemme tarapyny gulluk berilýär. Munyň özi olaň işini hiltaýdan täze derejede çykarmaga ýardam edýär. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary, daşary işler ministri raýatlygy bolmadyk adamlary ýurdumyzyň raýatlygyny kabul etmek boýunça ýerine ýetirilen işleri barada hasabat berdi. Belenşi ýaly insan perwer ugry Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň möhüm ugrularynyň biri bolup durýar. Şunuň bilen baglykda döwlet başlygymyzyň garamagyna 11 döwletiň raýatlary hem 31 milletiň wekilleri bolup durýan adamlaryň 874-üni Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnamanyň berilmegi barada taýýarlanan teklipleri hödürlenildi. Hormatly prezidentimiz beýan edilen teklipleri makullap, degişli permany we karary gol çekdi. Hem vice-premieri daşary işler ministrine olary ýerine ýetirmek boýunça degişli çäreler görmegi tapşyrdy. Döwlet başlygymyz meclisiň barşyny öz ihlasly zähmeti hem bilimi bilen garaşly döwletimiziň beýtaraplyk siýasatyny amala aşyrmaga işine gatnaşan adamlary ýubiley medali bilen syýrlamak hakynaky permany gol çekdi. Hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň giňişleýin bayramçylyk meclisine jemläp, oň gatnaşanlara berk jan saglyk, awadan we bagtyar durmuş, edýdi watanymyzyň munun beýlegim gullap etme ugruna alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. Ministrler kabinetiniň giňişleýin meclisiniň çäklerini hormatly prezidentimiz döwlet syýlaglary bilen syýlamak dawarasy boldy. Milli Türkmenistanyň beýtaraplyk ordeni hem Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 25 ýylyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali bilen syýlamak hakyna ýurdumyzyň meclisiniň karary eglan edildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe garaşda döwletimiziň midemes syýasy, ykdysady we hukuk esaslaryny beýtaraplyk ýörelgilerini laýyklykda berkitmek, dünýä döwletleriniň hem halkara guramalarynyň arasyny ýoly goýulan köp taraply özara gatnaşyklary ösdürmek işine goşun ägirt uly şahsy goşundy. Jemgyýetiň we halkyň öňüne bitiren aýratyny hyzmatlary göz öňüne tutulup, hormatly prezidentimiz Gurbanoğly Berdimuhammedow Türkmenistanyň beýtaraplyk ordeni hem Türkmenistanyň beýtaraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 25 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali bilen syýlaglanyldy. Şeýlede döwlet başlygymyzy Türkmenistanyň beýtaraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibeti ulanşy goýberilen milli manadymyz halkymyzyň süýjüliginden toý paýy merildi. Millililerimiz berkarar döwletimiziň beýtaraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli özüne goşurylan döwlet syýlaglary bolan beýtaraplyk ordenini hem ýubiley medalini, şeýlede Türkmenistanyň beýtaraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli ulanşy goýberilen milli manadymyzy, ata-babalarymyzdan gelýän dep desturlarymyza eýerip berilen türkmen toý süýjüligini ilkinji nowatda bu syýlagyň ekletini türkmen halkymyza berilen syýlag hukmyny kabul edýändigini aýtdy. Döwlet başlygymyzyň beýleşi ýaly tutuş adamzadyň behidine amala aşyrylýan açyk gapylar siýasatymyz hemişelik beýtaraplyk hem hoşniýetli gatnaşyklary ýörelgilerini esaslanyp bütün dünýäde giň gullugy eýe bolýar. Awadan hem bagtyar durmuşymyz dost dogunlygyň berkitilmegi, birik biri hormat goýmagyň nişanydyr. Bular orta biziň alyp barýan siýasatymyzyň netijesidir. Gadanýan üstünliklerimiz meni munnun beýlegim ihlas bilen gujur gaýratymy gaýgyrman, zähmet çekmäge borçly diýe alyp barýan ähli adyl siýasatymyzy meni ýene-de bir gezek mehriban halkyma dayanýan diýip hormatly prezidentimiz belledi.
Sonra Türkmenistan'ın bir taraflarının 25 yılına atlı Türkmenistan'ın yubiley medali bilen sıylanma hakkını Türkmenistan'ın prezidentinin firmanı okullu. Belenşiyali qarışdırlık ve bir taraflık ata vatanımızın qoşu qanatıdır. Merdana halkımızın ulu baylığıdır. Atababalarımızın asırları boyu edip gelen arzularının hasılı bolmagydyr. Hemişelik bir taraflık siyasetin alıp baryan ediz vatanımız tarih üçün gıytgı döwrüň içinde dünýäniň himme taraplyň we ýokary depinleri bilen ösýän kuwatly döwletleriniň birine urly. Gadanalýan bu beýik üstünlüklerde yurdumuzun her bir raýatynyň münasip goşundy bardyr. Amala aşyrlayan işlerde görkezden hyzmatlary, işçiň hemem öňjeli döwlet we jemgyýetçilik işleri, hemem köp ýyllyň dowamyna çeken halal zähmet nazara alınıp, şeýlede Türkmenistanyň beýtaraplynyň 25 ýyllyk şany bayramy münasibetli meclisiň başlygy, hemem yurdumyzyň minister kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary, hary hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary, Aşgabat şäheriniň hemem welaýatyň häkimleri Türkmenistanyň beýtaraplynyň 25 ýylyna atly Türkmenistanyň jubiley medali bilen syýlaglanyldy. Hemem olar şu şanly bayram münasibetli ulanşy goýberlen milli manadymyzy hemem toý süýjülügini aldylar. Syýlaglary eýgulanlar bu gymmatlyklary ýüzlerine syýlip kabul etdiler. Munyň özi olary döwlet derejesine bildirilýän ýokary anamdyr. Çünki hormatly prezidentimiziň oýlanşykly, öňdenörjülükli içeri we daşary siýasaty ýüretmek netijesinde döwletimiz bugün dünýäde deň hukukly hyzmatdaşlygy, oňyn beýtaraplygy, parahatçylyk söýjülük, hoş niyetli erkislik hemem insanperwerlik ýörelgilerini agrarly döwlet hökmüne tanalýa. Ýurdumyz ähliminiň parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi gollamak siýasatyny üstünlikli amal aşyrmak arkaly halkara bileşigi bilen özara bähitli gatnaşyklary ösürýär. Adamzadyň möhüm wezipleriniň netijeli çözülmegine uly goşunt goşýar. Çeyrek asaryň içinde amal aşyrylan giňgermeli özgörtmeler watanymyzyň ösüşine, bilen sepitlere ýetmegine ýardam etdi. Bellenşi ýaly Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk ýörelgilerini üýtgegsiz ýerge, hemem parahatçylyk söýjülügiň hoş niyetli goňşuçylygyň daşary siýasatymyzyň binýatlyk esasy bolup gelýär. Ýurdumyz halkara gatnaşyklaryny, taraplyň bähitlerini hiç bir wagtda ünsden düşürmeýän ygtybarly hyzmatdaşlar, hormatly prezidentimiziň öňdenörjülükli, hemem çuňur oýlanşykly siýasaty netijesinde bugün Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk siýasaty halkara gatnaşyklaryny, siýasy jewsliň, ykdysady durnuklygyň, durmuş asudalygynyň amatly serişdet hökmüne kabul edilýär. Milletimiziň alyp barýan bu siýasatynyň geljekde de gydyklanma bildirýän ýurtlar bilen özara bähitli gatnaşyklary giňeldiýän demokratik, hukuk we dünýäwi döwletimiziň ygtybarly ösmegine hukuk binýady bolup hyzmat etjekdigine şüphe ýokdur. Milletimiziň belleşi ýaly biz beýtaraplyk, parahatçylyk, alalaşdyrjylyk siýasatymyzy mundan beýlegim dowam etdirip, bu gurda bitirýän işlerimiz bilen Türkmenistan döwletimiziň gazanan belent awreny hasan berkitmeler. Milletimiz pursatyn peýdalanyp bu ýere ýygnalanan ählisini ýene däwrde halkara beýtaraplyk güni, şeýlede Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 25 ýylyna başlanan döwlet syýlaglary bilen gutlap, olara berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny, edil watanymyzyň mundan beýlegim gülläp etmek uruna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. 11-nji dekarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasyna telefon arkaly söhbetleşik boldy. Prezident Şawkat Mirziýoýew, hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowy şanly sene Türkmenistanyň baky beýtaraplygynyň 25 ýyllygy bilen tüýsürükde utlap, döwlet başlanmady we tutuş türkmen halkyna iň gowy arzularyny beýan etdi. Prezidentler Gurbanoğlu Berdimuhammedow hemem Şawkat Mirziýoýew Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky dogonluk, dostluk we hoş niyetli goňşuçylyk gatnaşyklarynyň okulny we izgiderlik häsiýeti eýidigini we onuň hoş niyetligi we açyklygy bilen tapawutlanýanyny kanatlanma bilen belediler. Munyň özi ähli bilelikdäki başlanýyşlaryny üstünlikli amal aşyrmagyň giri bolup durýar. 10-njy dekarda agdybir we beýik başlanýyşlara bolan ahlasy bilen bir maktada gulluk edýän türkmen halky dörejlik ýokary göterilşi, hemem beýmeçür buýsanç duýgulary bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň şanly seneleriniň biri bolan watanymyzyň beýtaraplygynyň 25 ýyllyk bayramçylygyny giňden dawralanyrdy. Bayramçylyk dawralary paýtatymyzyň Gunorta Kunjowundaky ajaýyp ýerde ýerleşýän beýtaraplyk binasyna gul goýmak dawrasynyň başlandy. Hemişelik beýtaraplyk derejesine hemem insanperwerlik, parahatçylyk söýjülük, hoş niyetli goňşuçylyk ýaly halkymyza mahsus bolan ruh gymmatlyklary, oňyn ýörelgileri esaslanýan bu siýasat watanymyzyň gülläp etmeginiň, halkymyzyň bagtyar we awadan durmuşynyň ygtybarly kepili bolup durýar. Geň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösürilmegine, tutuş adamlaryň bähidine gönükdirilen asly ýörelgilerin amal aşyrmagy Türkmenistanyň daşary siýasat işiniň üstünlikleri beslenmegi şertlendirdi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly awrely halkara gurulmalar tarapyndan iki
gedek ikrar edilen hemişilik betaraplyk derejemiz biziň beýik gymmatlygymyzdyr. Betaraplyk parahatçylygy, dostlugy, insanperwerligi, hyzmatdaşlygy we ösüşi däwirlendirýän taglimatymyzdyr. 2020-nji ýyly döwletimiziň adamzadyň parahatçylyk, özara düşünmek, dostluk ýaly insanperwer gymmatlyklaryny tasdiklaýan hemişilik betaraplyk derejesine eýe bolmanyň 25 ýylynyň nyşany aslynda geçýär. Bu senäni däwirlendirmek maksady bilen toý çäreleri işçiň ýeýwanlanyrly. Munyň özi ýurdumyzda halkara bileleşigi tarapyndan berilen betaraplyk derejesiniň ähmiýetini ýene bir ýoly tasdiklaýar. Hemem halkara siýasatynyň möhüm ugurlaryny özüne jemleýär. Umuman ýurdumyzyň daşary siýasatynyň esasy uguruny özüne jemleýän betaraplyk derejesine gyşarnyksız eýerýän döwletimiziň parahatçylygyň we ilalaşygyň ýokary ahlak gymmatlyklarynyň tasdik edilmeginiň behidine ýoly goýulan halkara gatnaşyklarynyň ösdürmegine munasip goşunt hoşya. 10-njy dekabrda paýtatymyzda betaraplyk siýasaty we oň halkara parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi öpüşün etmekdäki ähmiýeti atly halkara maslahaty geçirildi. Watanymyzyň hemişilik betaraplyk derejesine eýe bolmanyň 25 ýylygyna bagyşlanan maslahatyň mejlisine hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow gatnaşdy. Döwlet başlygymyz halkara maslahatynyň geçirilýän ýeri bolan Sowda Senat edarasyna geldi. Döwlet başlygymyz Sowda Senat edarasynyň sergi merkezinde Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli ýeýwanlanyrlyny halkara sergi bilen tanışdy. Ol 10 güniň dowamyna ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň ähli puduklarynyň ýeten derejesini görkezdi. Geň möçürli gözden geçirilşe ähli döwlet edaralary, şeýle-de senatçylar we telekeçiler birleşmesi gatnaşdy. Serginiň meýdançasyna köp sany işäwür çäreler, tanışdyryş däwirleri we gepleşikler geçirildi. Ýurdumyzyň ministrlikläriniň we beýleki düzümleriň ýolbaşçylary bilen daşary ýurtlaryň ugurdaş düzümleriniň, halkara gurumlarynyň wekilleriniň arasynda resminamlary gol çekmek çäresi boldy. Sergide bölümleriň bedegine bolşy ýaly oň işine sanly tehnologiýalaryň ulanylmagy, bu ýerde wiza maslahatlary, onlaýn duşuklaryny we dünýäniň dürli ýerleri bilen göni aragatnaşyklar gurmagy mümkinçilik berdi. Şeýlelikde paýtatymyzda geçirilen bayramçylyk sergisinde onlarça ýurtlaryň wekillerini gatnaşmak üçin şert döredildi. Munyň özi ýurdumyzyň giň den hukukly, halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürülmegine taýýardygynyň nowatda suwtnamasyna urildi. Munyň özi hormatly prezidentimiziň betaraplyk ýörelgilerini esaslanýan we halkymyzyň hemem tutuş adamzadyň behidine laýyk gelýän siýasatynyň üstünlikleri betlenýänini eşkar etdi. Halkara sergi Türkmenistanyň beýleki ýurtlary bilen sowda iqtisady we insanperwerlik hyzmatdaşlarynyň esasy ugurlaryny beýan etdi. Forumyň her bir güni milli iqtisadiýetimiziň we durmuş toplamynyň puduklarynyň birine bagşlandy. Döwlet başlygymyz bu ýerde ýeýwanlanyrlan serginiň ýurdumyzyň ähli ugurlary boýunça ýeten derejesini, gadanýan üstünliklerini beýan etmekde we öňde durýan wezipeler kesitlemekde möhüm ähmiýeti eýedigini beledi. Köp ugurly sergi ýurdumyzyň durmuşynyň häzirki sazlaşykly özüşini we döwlet durmuşynyň ähli ugurlaryny öz içine alýan özboşly gözden geçirilşi öwrüldi. Umuman Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýyllyk bayramçylyk münasibetli geçirilen halkara serginiň çäklerini ýeýwanlanyrlan puduklaýan bölümler degişli ugurlaryň gazananlaryny, olaň sazlaşykly ösüşini we puduklaryň önümçilik mümkinçiliklerini has aýdynlygy bilen görkezdi. Soňra döwlet başlygymyz binanyň maslahat zalyna bardy. Maslahatyň däwirli mejlisini açyp milletizmimiz ýygnananyň öňüne çykyş etdi. 1995-nji ýylyň 10-njy dekabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň rezolýusiýasy bilen ikrar edilen hemem 2015-nji ýylyň 3-nji iýunyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň rezolýusiýasy bilen tasdiklanan hemişilik betaraplyk hukuk derejesi Türkmenistanyň daşary siýasatynyň esasy ugru bolup durýar diýip döwlet başlygymyz sözüni dowam etdi. Ma'lum bolşýaly şol ýurdumyzyň hemişilik betarap döwlet hökmüni halkara derejesine ikrar edilmeginiň 25 ýylyny bayram edýär diýip hormatly prezidentimiz bellidi. Şu geçen döwür Türkmenistanyň durmuşy geçirýän betaraplyk daşary siýasatynyň netijeli häsiýeti eýedigini we oň dünýä beleleşiginiň uzak möhletleýin behitlerine laýyk gelýänini has aýdynlygy bilen görkezdi. Hemişilik betaraplyk derejesine esaslanyp Türkmen döwleti diňe bir giň halkara hyzmatdaşlarynyň ösdürmegine gönükdirilen başlanýşlar bilen çykyş etmän, eýsem olaň iş ýüzünde durmuşa geçirmegine gatnaşýar. Halkara maslahatynyň däwirli mejlisine gatnaşyjylar gutlap, hormatly prezidentimiz olary ýubiley maslahatyna gatnaşýanlyklar üçin minnetdarlyk bildirdi we oň köp ugurly gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça özüniň çemeleşmeleri, teklipleri we pikirleri alşmagy taýýardygyny aýtdy. Türkmenistanyň betaraplygynyň halkara derejesine ikrar edilmeginiň aýratynlygy Birleşen Milletler Guramasynyň tejribesinde oň ilkinji gedek ýürüte rezolýusiýa hökmüni baş assambleýasynyň bir agdan kabul eden çözgüdüniň
giň gullugy eýe bolmagynyň we berkidilmeginden ibaretdir. Dünýäniň iri döwletleri şol sana Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň hemişelik agdalary bolan ýurtlar bu resminama awtordaş bolup çykyş etdiler. Şeýlelikde Türkmenistan beýtaraplyk derejesine halkara hukuk ugru hükmüne eýe boldy we dünýä siýasatynyň we diplomatiýasynyň möhüm bölegine uwruldy. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz Türkmenistan halkynyň adyndan bu taryhy rezolýusiýanyň taýýarlanmagyna we kabul edilmegine golluk beren hem oňa işçi gatnaşan ähli döwletlere tüýsürükden minnetdarlyk bildirdi. Şu wakalar barada aýtmak bilen milletlerimiz 25 ýyl mundan ozalky döwrüň öräni wajyp hem ähmetli wakatyny aýratyn beledi. Şol çylşarymly öwrülşük şeýlede toparlaýyn garşy durmalyň tamamlanýan adaty hereketleň hem görkezliň tamamlanýan döwrüni Türkmenistanyň halkara beýtaraplyk siýasaty hem taraplaýyn şol sany dürli garaýşlary we häzirki zaman dünýäsiniň ösüş meselesi boýunça dürli ugurlary öňe sürgen, özara gapma garşylyklary bar bolan döwletler tarapyndan giň gollugy eýe boldy. Şeýlede döwlet başlarymyz 2020-nji ýylyň 27-28-nji noýabrynda Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Daşary işler ministrleriniň Geňeşiniň 47-nji mejlisinde biziň ýurdumyzyň başlanjy boýunça Islam Hyzmatdaşlyk Guramasy sebäpini we tutuş dünýäde halkara parakatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüşi saklamakda hem puwtalandyrmakda beýtaraplyk siýasatynyň orna atly rezolýusiýany biragdan kabul etmeginiň biz üçin uly hormat bolup durýanyny beledi. Hormatly prezidentimiz çykyşynyň dowamyny Türkmenistanyň beýtaraplanyň ähli döwletleri bilen dostlukly, netijeli we birek bere hormat goýmak gatnaşyklaryny saklamakda. Birleşen Milletler Guramasynyň hem oň ýürütüleşdirilen idaralar bilen hyzmatdaşlyklary ýoly goýmakda, beýleki agryly halkara guramalarynyň işine gatnaşmakda, şeýlede ýurdumyzyň häzirki zaman dünýä gurulşynyň has wajyp meselelerini çözmege dowly derejede gatnaşmak üçin amatly mümkinçilikler döretmekde ähmiýetlidigini beledi. Milletlerimiz çykyşynyň dowamynda şeýlede häzirki wagtda tutuş dünýäniň sezewar bolan täze çynlygy wekimi barada durup geçdi. Anyk çäreler barada aýdylanyny ýurdumyz halkara ilmi diplomatiýanyň mümkinçiliklerini dowly derejede kerekde girizmek ugruny çykyş edip Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň şu gezeki sessiýasyny dürli ýurtlaryň lukmançylyk bileşikleriniň arasynda göni gatnaşyklar ýoly goýmak üçin zerur şertleň döredilmegini bilelikdäki işlep taýýarlamalar hem hyzmatdaşlyk uzak möhletleri maksatnamalarynyň howslandyrilmegine gönükdirilen anyk çäreler birnäçesini teklip etdi. Türkmenistan şeýlede 2021-nji ýylda Aşgabatda täze görnüşli ýokunç ketellerine garşy görüş meseleleri boýunça alim Lukmanlyň halkara forumuny geçirmegi teklip edýär diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Hormatly prezidentimiz häzirki wagtda beýtaraplyk ýörelgileriniň Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlygynyň ähli ulgamlaryny diýen ýaly peýdalanmagyň mümkindigini, bu siýasatyň hyzmatdaşlygy we özara düşünmek ýoly goýmak işlerini uly mümkinçilikleri eýedigini Birleşen Milletler Guramasynyň bünyat goýjy maksatlaryny hem strategiýalaryny durmuşa geçirmekde ähmiýetli urun eýeleýändigini bellädi. Beýtaraplyk siýasatynyň dürüjlükli iş bolup, oň täze taglimleri hem iş ýüzündäki tejribeler bilen baýlaşdyrylýanlygy, üýtgäp durýan ýagdaýlary, ýüze çykýan hökümlere uýgunlaşýanlygy türkmen beýtaraplanyň möhüm aýratynlygydyr. Emma onuň parakatçylyk söýji, dürüjlük, insanperwerlik häsiýeti üýtgäwçiligine galýa diýip milletlerimiz bellädi. Milletlerimiz garaşdyrlyk we beýtaraplyk düşünjeleriniň türkmen halky üçin bütew garaýşlary bolup durýanyny ýene bir gezek nykdy. Olar biziň döwletligimiziň iki daýanç sütünüdür. Türkmenistan bu sütünlerde önemli orun alyp, özüniň yer ýüzündäki köp sanly dostlary bilen bilelikde hyzmatdaşlygyň ösüşiň we awdançylygyň täze belentlerine tarap önemli öňe barýar. Döwlet başlarymyz hemmeleri halkara beýtaraplyk güni bilen gutlap, maslahat gatnaşçylary gyzykly we netijeli işlemegi arzuw etdi. Soňra forumda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň maslahat gatnaşçylary wiza ýüzlenmesi diňlenildi. Iri halkara guramasynyň ýolbaşçysynyň belleşi ýaly Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy hakynda kararnamany kabul etmeginiň 25 ýylyk münasibetli geçirilýän maslahat gatnaşçylygyň öňüne çykyş etmegi öz üçin uly hormatlygyny aýtdy. Baş assambleýa bu möhüm resminamany kabul etmek bilen Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk derejesini ikrar etdi. Hem bu derejeniň Merkezi Aziýada parakatçylyk we howpsuzlygyny puwtalandyrmagyna ýardam etjekdigini önem bildirdi. Soňra Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Yusuf
Ben Ahmed Al-Usaymi'nin viza yüzlenmesi görkezildi. Islam Hyzmatdaşlyk Guramasının ýol başçysy hormatly prezidentimiz we Türkmen halkyny Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýyllygy bilen tüýsürekden utlap, ýurdumyzyň alyp barýan oňyn siýasatynyň şeýle-de oň halkara meselelerini parahatçylyk we gepleşikler serişdeleri arkaly çözmek boýunça garaýşlarynyň Islam Hyzmatdaşlyk Guramasının tertipnamasyna berkidilen maksatlary we ýürülgüleri laýyk gelýän nyktada şeýle-de garaşdy döwletiň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komitetining başlygy, ýerine ýetirji sekretary Sergey Lebedev maslahaty gatnaşjylary video ýönelmesini garaşdy döwletiň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komitetining adynyň hormatly prezidentimiz we ähli türkmenistänleri döwlet bayramy betaraplyk güni bilen mähirli utlady. Hemişelik betaraplygyň 25 ýylynyň dowamyny Türkmenistan bu derejä esaslanýan siýasatyň hemem oň dünýä belelişiniň uzak möhletlerini behkitlerini laýyk gelýänini suwd etdi. Olar Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2020-nji ýyly halkara parahatçylyk anaşmak ýyly diýip eglan etmek hakyna kararnamasynyň kabul edilmegi bilen tasdiklanyldy. Soňra halkara maslahatyna wiza aratnaşyk ulgamy arkaly gatnaşýan Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Vladimir Norova söz berildi. Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary maslahatyň başlygyna we oň gatnaşjylary ýüzlenip Türkmenistanyň ýolbaşlaryny we halkyny ýurdumyzyň betaraplygynyň 25 ýylygy bilen utlady. Hemem forumyň işine gatnaşmagy çakyly üçin hoşallygyny beýan etdi. Belenşiýaly betarap döwletiň hukuk derejesi Türkmenistanyň dünýäniň ähli döwletleri we halklary bilen özara behkitli hyzmatdaşlyk ösdürmegi ugry edilýän şeýle-de halkara hukuk kadrlaryny we borçnamalaryny dowly ýerine ýetirýän ýurt hökmüni halkara derejesinde awraýynyň ýokurlanmagyna we putulanmagyna ýardam berýär. Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet meseleleri boýunça baş direktory Audrey Azoulay maslahaty gatnaşjylary video ýönelmesini hemmeleri bilen bilelikde Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 25 ýylyny bellegänini ören şatdygyny tap hormatly prezidentimiz bu mümkinçilik üçin hoşallyk bildirdi. Belenşiýaly Türkmenistan betaraplygy eglan etmek bilen öz taryhyny, halkyň we medeniýetiň umumy adamzat kökleriniň bir bölegi bolan taryhyň aratyna baý hyzmatdaşlygyň täze sahypasyny açdy. Bu taryh Merif Nusoy hemem könürgünç ýaly ajaýyp atlar. Şunyň ýalyda UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň beýleki desgalary bilen baglanşyklydyr. Türkmen halçylyk sunugaty onuň nişanydyr. Bu sunugat geçen ýyl adamzatyň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girdildi. UNESCO Türkmenistanyň öz ygtyýarlyklaryna ähli ulgamlarda parahatçylygy ymtylmasyny gollaýar. Hemem ol ıgrarlygy häzirki bayramçylykda tasdiklaýar diýip Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen esasy edaralarynyň biriniň ýolbaşçysy özüniň wiza ýüzlenmesini bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz Dawral Mejlisi dowam edip hemem foruma gatnaşjylary ýüzlenip ähli umumy parahatçylygyň durnuklugyny we howpsuzlygyň berkarar edilmegine Birleşen Milletler Guramasy we onuň ýürütüleşdirilen düzümleri bilen strategik hyzmatdaşlykda durnukly ösüş maksadlarynyň ýerine ýetilmegine geljekde de hemme tarapyny ýardam bermegiň Türkmenistanyň daşary siýasatynyň baş ury bolup durýanyny nykdy. Şuň bilen baglykda döwlet başlygymyz wiza ýüzlenmeleri we Türkmenistanyň hemem oň halkynyň adyna aýdan mähirli sözleri üçin halkara guramalarynyň ýolbaşlaryna minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz maslahaty dowam edip çykyş etmek üçin Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekili Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňnaş diplomatiýat boýunça Sewit merkeziniň ýolbaşçysy hanym Natalya Germana söz berdi. Türkmen liderini hemem maslahaty gatnaşjylaryň ählisini Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 25 ýylygy bilen tüýsürekden utlap, ol Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan ekide kabul edilen kararnamalaryň ähmiýetini nykdy. Bu kararnamalar ýurtlaryň arasynda gepleşikler we hyzmatdaşlygyň ösdürmegine, parahatçylyk döredüji başlanýyşlaryň durmuşa geçirilmegine, gapma garşylyklaryň öňüniň alınmagyna hemem döwletler we halklaryň arasynda jedelli meseleleň parahatçylykly ýol bilen çözülmegine gönükdirilen Türkmenistanyň daşary siýasat ugrunun bünyady bolup durýar. 10-nji dekabrň halkara betaraplyk güni diýilip eglan edilmegi bolsa, Türkmenistanyň dünýä derejesindäki ýokary awraýynyň hemem oň sewt we ähli howpsuzlygyny hemem durnukly ösüşe üçin etmegi uly goşundynyň ikrar edilmeginiň aýdyn tutnamasydyr. 2020-nji ýylda Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 25 ýylynyň belenmegi Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 75 ýyllyk senesi bilen gabat geldi. Bular barada aýtmak bilen German Birleşen Milletler Guramasynyň bu şanly senesi
Derejesining Birleşen Milletler Guramasynyň parahatçylyk, adalatlyk, deňlik we mertebe diýen taglimlerine laýyklykda ygtybarly we awadan dünýäniň behidine ynamy hemem köp taraply hyzmatdaşlyk putulandyrmakda, ähli döwletleriň tagallalaryny birleşdirmekde täze tapgyryň başlangyjyny goýjokdygyny ynamylyrdy. Hormatly prezidentimiz mazmuny çykyşy we şanly seri münasibetli gutluglar üçin Natalya Germana minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň öz çägine Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne aş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň idare binasynyň yerleşýän döwlet hökmüne parahatçylygy dörediji gün tertibiniň ilerledilmegine gapma garşylyklaryň öňüne almakda, howplary we wehimleri aradan aýyrmak, parahatçylyk, howpsuzlyk we ösüş üçin ygtybarly binýady döretmek işine köp horly hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagyny aýratyn ünsberýär. Melelizirimiz bular barada aýtmak bilen Sewit merkeziniň mümkinçilikleriniň Merkezi Aziýada onuň bilen terketdeşjeklerini, howpsuzlyk we durnuklugy öpüşün etmek, häzirki döwrüň wehimlerine kimem howplaryna garşy durmak ýaly ugurlarda geljekde de ören netijeli boljakdygyny ynamylyrdy. Merkezi Aziýa üçin öňüne aş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň ýol başlary, hemem eşgärleri öz işine wepaly, ýokary derejeli hunermenler hökmüni özüni görkezip, hakykatdan hyzmatdaşlygyň arasynda uly hormaty we ýokary awraý eýe bolurlar. Döwlet başlary Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan Sewit merkeziniň ýol başçysyna we ähli eşgärlerine olaň alyp barýan işler üçin hoşallyk sözlerini aýtdy. Hormatly prezidentimiz Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýol başçysy Elçi Natalya Drozda söz berdi. Ol hormatly prezidentimiz hemem ähli türkmenstanlary hemişilik bitaraplyk derejesiniň halkara ikrar edilmeginiň 25 ýyllyk ýubileýi bilen tüýsürekde otlady. Özü üçin bitaraplyk siýasaty we oň halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüşi öpüşün etmekde ähmiýeti atly halkara maslahatynyň açyşyna gatnaşmanyň aýratyn hormatdygyny bellep, Natalya Drozd millilizirimize berk parahatçylygy hemem durnukly ösüşi gazanmagy gönükdirilen halkara hyzmatdaşlygyň täze tergi bermäge niýetlenen bu wajyp çäräni guramak başlanjy üçin hoşallyk bildirdi. Bitaraplyň geoiqtisady ugruna aýratyn ähmiýet berip, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Türkmenistanyň global energetika hyzmatdaşlygyny berkitmek hemem sowda ykdysady uly ara gatnaş geçiliklerini ösürmek boýunça möhüm başlanýşlaryna ýokary baha berýär diýip Natalya Drozd aýtdy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň howpsuzlygyň üç ölçegleriň ählisiniň çäklerini guramanyň işine munasip goşunt goşýan Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň işçiň agzat hökmündäki barha artýan ornuny nyktamak gerek diýip Drozd aýtdy. Natalya Drozd ýubileý maslahatynyň netijesini Türkmenistanyň bitaraplyk derejesiniň mümkinçiliklerini munun meýlegim durmuşa geçirmäge, degişli täze pikirler we başlanýşlaryň işlenip düzeljekdigine, oň bolsa görüňsiz hemişilik bitaraplyk siýasatynyň halkara başlanýşlaryny, durnuklugyny hemem durnukly ösüşini öpüşün etmek işindäki ornunyň artmagyna ýardam etjekdigini ynamylyrdy. Melelizirimiz manyly çykyşy hemem Türkmenistanyň bitaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli gutluglar üçin Natalya Drozda minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň halkara düzümleri bilen hyzmatdaşlygyny baglykda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen köp ýyllyk hemem netijeli gatnaşyklar aýratyn beledi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň işiniň syýasy, ykdysady we insanperwerlik ugurlary Türkmenistana durmuşa geçirilýän taslamalar we maksatnamalar kesitlenende eler tutulýan meseleler bolup durýar. Hormatly prezidentimiz ýakynda 2021-nji ýylda Türkmenistanyň hökümetiniň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen nowatdaky hereketler maksatnamasynyň tasdiqlananyny, oň eler tutulýan taslamalaryň 68-sini öz içine alýanyny aýtdy. Türkmenistan geljek ýylyň dowamyny Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň degişli düzümleri bilen howpsuzlyk, ulug meseleleri, howanyň üýtgemek ýaly ugurlary boýunça çäreleri işçiňleşdirmegi ugry edinýär. Hormatly prezidentimiz Davral Mejlisi dowam edip, Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistana adatdan daşary dowlat ýaly elçisi Aleksandr Blakine söz berdi. Döwlet başlary hemem tutuş türkmen halkyny şanly sene bitaraplyk derejesiniň halkara ikrar edilmeginiň 25 ýyllygy bilen gutlap, ol Russiýanyň Türkmenistanyň garaşdyrlygyny elkinjileriň hataryny ikrar edenligini Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň hemişilik bitaraplyk hakyndaky kararnamalarynyň iki gedek awtordaşy bolup çykyş etdi we onuň elkinjileriň biri bolup gollady. Halkara hukugynyň deň hukukly agdat hökmüni Türkmenistan garaşdyrlygynyň ilkinji günlerinden başlap diplomatik gatnaşyklary döretmek hemem ýoly goýmak işine işçiň girişdi. Hemem häzirki zaman dünýä guruluşynyň ulgamyny öz ornuny tapmagy başardy. Türkmenistan betaraplyk siýasatynyň misalynda döwlet öz başdaklaryny gazanlan ilkinji günlerinde saýlanyp alynan ýoluň döwri wap hemem esasly bolanyny, daşary siýasat ötüşiniň taglimynyň oňyn hemem uzak möhletliň milli behitlere laýyk gelýänini bütün dünýä aýdyn görkezýär.
başlanýar. Russiýa Federatsiýasynyň elçisiniň taşıýaly Türkmenistanyň prezidenti ençemegedek şoltany Birleşen Milletler Guramasynyň münberinden dürlük parahatçylyk dörejlikli başlanýşlar bilen çykyş etdi. Geçen döwrüň içinde garaşdy Türkmenistan syýasy we ykdysady ösüşdi. Ul üstünlikleri gazandy. Merkezi Aziýa seytiniň howpsuzlygy öpçün etmek, hemem durnuklygy saklamak işindäki uly ornuny suwd etdi. Natalşaly Russiýa Türkmenistanyň dörejlikli başlanýşlaryny gollaýar, hemem munun beýlegim gollar. Beýtarap we dostlukly Türkmenistanyň munun beýlegim sevt hemem ähli derejede parahatçylyk we güllep ösüş işine oňyň goşunt goşjokdan ana bilerip Aleksandr Blakin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Bu maslahatda gatnaşylan ählisini üstünlik we netijeli işlemek arzu etdi. Hormatly prezidentimiz mazmunly çykyşy hemem Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 25 ýyllyk münasibetli hoş niyetli sözleri üçin diplomata minnetdarlyk bildirip, odal bilen Russiýa Federatsiýasy bilen gatnaşyklaryň strategik häsiýete eýedigini, häzirki wagtda hiltaýdan täze mazmuny eýe bolýanyny, hemem häzirki ýagdaýlary we iki ýurdun zerurlyklaryny hasaba almak bilen ötüşiň uly derejesini görkezýändigini belledi. Munyň özi iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň, ähli meýilligiň iler tutulýan ugurlaryny garaýşlarda dowly düşünşilmegi bilen şertlendirilenleri, soňra melelezirmez maslahatda gatnaşylary ýüzlenip, agryly halkara guramalarynyň ýolbaşlarynyň we diplomatlaryň çykyşlaryny beýtaraplyk siýasatynyň möhümdigi, hemem halkara parahatçylygyň howpsuzlygy we durnukly ösüşi öpçün etmekde oň ähmiýeti aýratyn nyktaly diýip belledi. Hakykatan beýtaraplaryň konseptual maksatlary ýokary ähmiýete eýedir. Olar häzirki wagtda diňewer siýasatda däl, ykdysadyatda, sowdada, ulug ulgumyny, energetikada, ekologiýada, insanperwerlik işlerinde de netijeli ulanyp bilinär. Forumyň barşynda beýan edilen teklipler görkezlen ugurlar boýunça geň we ýygdarly köp taraply hyzmatdaşlygy täzeçe çemeleşmeliň esasyny döredip halkara hyzmatdaşlygyň möhümdigi, peýdallygy, hemem uly mümkinçilikleri eýedigi barada has aýdyň we anyk düşünjeleri emele getirip biler diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Maslahat özleri düşünşmegiň putulandyrmagyny uly goşunt goşup biler. Ol dürli ýurtlary wekilçilige diýen gatnaşyjylaryň syýasy, diplomatik, ykdysady, insanperwer ugurlarda özel pikirleri, bilimleri we tejribeleri alşmaklaryny gönükdirlendir. Şunuň ýaly söhbetdeşlik, hyzmatdaşlyk, bilelikdäki meýilnamylary işläp düzmek üçin geň mümkinçilikleri açýar. Ynamyň we özleri hormatyň putulandyrmagyny, öňde goýulan maksatlary bilelikde ýetmegiň möhümdigini düşünşilmegine ýardam berýär diýip döwlet başdanymyza BGDK forumyň häzirki zaman siýasatşynaslyk ilminiň halkara gatnaşyklarynyň nazariýet we tejribe bilimleriniň ösdürmegine uly goşunt boljokdygyny ana bildirdi. Maslahatda edilen çykyşlarda bir näçe gymmatly başlanýşlar beýan edildi. Olar halkara diplomatiýasyny peýdalanyp bilinär, ony baýlaşdyrar, täze many mazmuny berer. Biz maslahatyň dawral mejlisiniň jemlerini ýokary baha berýär. Ol parahatçylyk, howpsuzlyk we durnuklygy putulandyrmak, durnukly ösüş maksatlaryny ýerine ýetirmek boýunça bilelikdäki işin köp taraplaryň taýdanlary birleşdirmek üçin berk binýada emele getirmäge ukyplydygyny görkezdi diýip milletlerimiz belledi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň türkmen halkynyň adyna aýdylan hoş niyetli sözler halkara derejesini öňe sürýän başlanýşlarymyzda ýokary baha berýäni üçin hemmeleri töz ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Şeýle ýokary baha biziň ähli umumy gün tertibiniň iň möhüm meseleleri boýunça giň we işçen gepleşikler ýoly goýmagyň belent maksatlary ýetmek üçin munun beýlegim hyzmatdaşlygy ýygdarly geňeltmegiň bähidini saýlap alan ýolumyzyň dogrudygyna hasam uly anam döredýär diýip döwlet başdanymyz aýtdy. Milletlerimiz maslahatda gatnaşylary halkara beýtaraplyk güni bilen gutlap, hemmelere berk jansaňlyk, awdançylyk we uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň türkmen tarapynyň başlanjy boýunça halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip aglan eden 2020-nji ýylda Türkmenistanyň ýene bir taryhy senäni garaşdyrylynyň 30 ýyllygyny belläjekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz pursatdan peýdalanyp maslahatda gatnaşylary ýetip gelýän 2020-nji ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly bilen tüýsürekde gutlap, täze ýylyň hemmelere bagyt we awdançylyk getirmegini arzu etdi. Şeýlelikde watanymyzyň beýtaraplarynyň 25 ýylyna bagyşlanan maslahat halkara hyzmatdaşlyk meseleleriniň giň toplumna ara alyp maslahatlaşmak üçin açyk meýdança boldy. Hemem hormatly prezidentimiziň başdanlygyny ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesine esaslanýan daşary siýasat urnuň oňyn sevt we ähli umumy ýagdaýlary putulandyrmakda Türkmenistanyň alyp barýan dürüjlükli urun tasdiklady. Berkarar watanymyzyň täze taryhy, durmuş ykdysady ösüşde gazanylan üstünlikleri, ýurdumyzyň artan halkara awraýy, döwlet başdanymyzyň ady, hemem beýik işleri bilen üznüksiz baglydyr. Mehriban halkymyza çeyrek asyr bäri hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşlygyna, asuda asmanymyzyň astyna, agly birlikde dünýä döwletleri we halklary bilen dost dogunlyk gatnaşyklaryna ýaşaýa, zähmet çekýä, gurýa we döredýä. Hepdeniň dowamynaky möhüm wakalar mehriban arkadagymyzyň el ýurt bähwetli, bütün adamzat ähmiýetli işleriniň
döwletimiziň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkinlerde ösýänligini eşkär etdi. Ene bolsa hormatly prezidentimiziň garaşsyz baky betarap Türkmenistanyň niýet hasynaty we geologiýa poduklygynyň işgärlerini everen gutlugy bilen tanış edýäs. Hormatly niwetçiler, gazyçylar we geologlar, siziň ähliňizde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan betaraplygyň mekany ýylyna ýurdumyzyň baky betaraplyk bayramynyň şanly 20 ýylynyň uly däwrleri bilen utuşyp gelen niwet hasynaty we geologiýa işgärlerini güni bilen tüýsürekden utlaýan. Siziň her biriňizde berkjançylyk, awadançylyk, evi diýarymyzyň milli ykdysadyýatyny puwtulandyrmak, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini mununu ilegem gowlandyrmak ugruna alyp barýan işleringizde uly üstünliklere ardy edýän. Türkmenistan watanymyz ägert uly tebii baýlyklara eýe bolmak bilen iri energiýa tirişdelerini öndürjü ýurt we ygtybarly hyzmatdaş hökmünde bütün dünýäde uly awraýdan peýdalanýar. Biz öz tebii baýlyklarymyzy diňe bir halkymyzyň däl, eýten bütün adamzadyň awadan durmuşynyň ýagty geljeginiň hatirasyna gönükdirýär. Muňa niwetga toplumyny amalaşdyrýan iri taslamalarymyz hususan dünýäde uly gyzyklanma döredýän Türkmenistan, Oganstan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjesiniň taslamasy aýdyň misaly bolup biler. Geljekde de ýanyňçy energetika toplumynda şunuň ýaly sebäbi dünýä ähmiýetli täze taslamlary durmuşa geçirmek biziň döwlet siýasatymyzyň möhüm ugurlarynyň biri bolar. Hormatly niwetga toplumynyň işgärleri, biz niwetga toplumyny diversifikasiýalaşdyrmak, onuň düzümini täze döwürwap önümçilikleri döretmeň hasabyny baýlaşdyrmak wagtynda ençeme taslamlary durmuşa geçirdik we bu ugurdaky maksatnaň bilen işleri geljekde de dowam etdireriz. Häzirki wagtda ýurdumyzyň çäklerinde täze geljegi uly bolan newte we gaza baý ojaklaryň açylmagy, ýurdumyzy tebii gaza gaýtadan işläp, dünýä bazaryna uly islegden peýdalanýan zerur we bäsleşige ukyply önümleri önürjü gaza himi toplumlarynyň işe girilmegi aýratyn buýsunçly we ören gowunurjydyr. Bulardan başga da ýakyn geljekde gurulmagy meýilleşdirilýän birnäçe täze gaza himi toplumlarymyz tebii gaza düýpli gaýtadan işläp, alynýan önümleriň görnüşlerini we möçlerini hasym artyrmagy, puwdugy toplumyň diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmäge oňun şertleri döredir. Gadarly niwet we geologiýa puwdugynyň zähmetsöýür işgärleri. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyny şeýlede Türkmenistanyň niwet hasynatyny ösdürmek 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasyny önümçiligiň derejesini hasym ýokurlandyrmagy gönükdirilen zerur şäherler amala aşyrmak göz tutulýar. Bu bolsa ähli umumy hemem sebit derejelerini ýurdumyzyň energetika howpsuzlygyny, durnukly ykdysady ösüşini öpçün etmek bilen berk baglanşyklydyr. Ilmiň we teknikanyň häzirki ösün döwrüne çegnewtiň we newit önümleriniň ulanşy barha artýar. Şol nukdaý nazardan ýurdumyzda newit kimia puwdugyny ösdürmäge aýratyn üns berýär. Bu ugry ösdürmek, baý uglewadary tirişdelerini netijeli ulanmak, energiýa tirişdeleriniň gaýtadan işlenýän we eksport edilýän möçürlerini artyrmak biziň esasy maksatlarymyzyň biridir. Bu alyp barýan işlerimiz döwletimiziň ykdysadyýatyny diversifikasiýalaşdyrmak, ýurdumyzy senagatlaşdyrmak wagtyndaky siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänliginiň aýdyň suwtnamasydyr. Zähmetsöýür türkmen niwetçileriniň, gazyçylarynyň, geoloklarynyň meýilleşdirilen ähli wezipelere awraý bilen ýerine ýetirjekdiklerini berk ananýan. Garaşsyz baky betarap Türkmenistanyň niwetçileri, gazyçylary we geologlary sizi niwet hasynaty we geologiýa işgärlerini güni bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden utlaýan. Sizi berkjançylyk, awadan we bagtyar durmuş niwet hasýanatyny ösdürmek, edil watanymyzyň ykdysady kuwatyny artyrmak ugruna alyp barýan işleringizde uly üstünlikleri ardy edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Häzirde Türkmenistanyň prezidentiniň adyna gelen gutluklary bilen tanış edýäs. Bu gutlukly şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Melikliýewич, sizi we dogonluk türkmen halkyny Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 25 ýyllyk bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Dünýä bileşiginiň Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk derejesini eglan etmegi, siziň ýurdumyzyň halkara parahatçylygy we howpsuzlygy puwtulandyrmak işine egert uly goşundynyň taryhy iqrarnamasy bolup durýar.
Şeýlede munyň özi Türkmenistanyň sağlaşykly we durnukly ösüşini öpçün etdi. Hemem siziň ýurduňyzyň halkara geňişligine awryny fotolandyrdy. Biz Türkmenistanyň beýtarplyk syýasatyna hemişe uly hormat goýýas. Hut şonuň üçin 1995-nji ýylda hemem 2015-nji ýylda Azerbaýjan Respublikasy Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň siziň ýurduňyzyň beýtarplyk derejesi bilen baglanşykly degişli kararnamalaryna awtordaş boldy. Ähli ugrulary öz içine alýan iki taraplyň gatnaşyklaryň we özara peýdaly hyzmatdaşlygyň dostluk hemem hoşniyetli goňşuçylyk gatnaşyklaryna taryhy taýdan agrarly bolan halklarymyzyň bähidine munun weýlegem üstünlikli ösüriljekdigine we geňeldiljekdigine inanýan. Size we Türkmenistanyň dogunlyk halkyna parahatçylyk hemem gullap ösüş baradaky iň gowy arzuwlarymy ýoldaýan. Hormatly muqulin Ilham Aliyev, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Bu soda şeýle sözler bar. Onuň al-Hizreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Melikuluýew, öz adymdan hemem Qırgızstanyň halkynyň adyndan sizi Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 20 ýylygy bilen tüýsürekden gutlaýan. Hemişelik beýtaraplyk syýasatynyň hemem oň halkara bileşigi tarapyndan ikrar edilmeginiň türkmen halkynyň durnukly ösüşine we awadançylygyň ýokurlanmagyna ýardam edýänligi bizi gowunurýar. Siziň baş tutanlygyňyzy Türkmenistanyň eýeleýän orny hemem durmuş iqtisadi ýagdaý düýpli putulandyrly. Siziň ýurduňyz halkara derejesinde ýokary awraý münasip boldy. Döwletlerimiziň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň we özara hormat goýmak gatnaşyklarynyň geljekde de iki halkyň bähitlerine laýyk geljekdigine inanýan. Hormatly Gurbanoğlu Melikuluýew, size berk jan saglyk we jogapkärli döwlet işiňizde uly üstünlikler dogonlyk türkmen halkyna bolsa parahatçylyk we awadançylyk arzuw edýän. Talant Mamytow Qırgız Respublikasynyň prezidentiniň wezipesini ýerine ýetirji. Hormatly prezidentimiziň döwrewap ýyladyshanalary gurmak we halkymyzy ýyladyshana şertlerine ýetişdirilýän ölümler bilen öpüşün etmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmäge Mary welaýatynyň işgür telekeçilerim özläriniň münasip goşuntylaryny goşýarlar. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýan Sakarçak etrawynyň geňiş daýhany birleşiginiň çägine ýerleşýän Ferhar Hojulyk Jemgyýetiniň ýyladyshanasyna zähmet çeken telekeçilerim ýyladyshana şertlerine köp ýyllyk ösümlik bolan banany ösürip ýetişdirip Türkmenistan beýtaraplygyň ýylynda oň bolu we bitkinlik hasylyny ýygmaga girişdiler. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe türkmen telekeçileriniň işgürlük hyzmatdaşlygyny artdyrmak barada edilgen aladalar, döwlet tarapyndan olary berilýän gollawlar, ýeňillikler, hususy önümi öndürjülen dörejilikli zähmet çekmegine amatly şertler döredýär. Bu atally başlangyçlary özlerine ýol ýörelgi edinip işleýän işgür telekeçiler, ýurt bähwitli işleri amala aşyrmak bilen halkymyza zerur bolan önümleri öndürmekde oňyn iş netijelerini gazanýarlar. Soňky ýyllarda işgür telekeçiler daşar ýurtlardan getirilýän önümleň bir näçe görnüşlerini öz ýurdumyzda ýyladyshana şertlerini ösürip ýetişdirmäge aýratyn üns berýärler. Arkada prezidentimiziň ýurdumyzda hususylygymyň ornuny ýokurlandyrmak barada edýän beýmeçil aladalarynyň netijesinde gurulan bu ýyladyshanaň işgür telekeçilerim subtropiki ekin bolan banany biziň howa hem toprak şertlerimize laýyklykda ýyladyshana şertlerini ýetişdirmekde baý iş tejribesini toplaýarlar. Bu ýyladyshanaň umum tutýan meýdany 1 hektara barabar bolup, onda bananyň 2000 düýbünden gowragy ösürilip ýetişdirilýär. Ýyladyshana hojalygy ýokary ýyllyk howa alyş çalyş enjamlary, damjalaýyn ýağış we ömür görnüşli, sugorış hemde ýylyk bulgamlary bilen öpçün edilipdir. İşgür telekeçileň ihlasly çekýän zähmetlerini netijesinde bananyň her bir düýbi damjalaýyn usuly suwy taşyýetli ulanma arkaly suwarylyp, suwuň düzümine ýerli we goşmaça dökünler garylyp iýmitlendirilýär. Göwne jaý ýyda getirilip, biziň howa hem toprak şertlerimize uygunlaşan banan ösümlikleri öz hasyllaryny bolluk bilen eçilýär. Mehriban arkadağımızdan daşary ýurtlardan getirilýän önümleň orun tutup bilýän önümleri öndürmek, olaň möçürlerini artdyrmak barada berýän görkezmelerini ýerine ýetirmekde tutan ýerle zähmet çekýän Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Ferhar Hojulyk Jemgyýetiniň telekeçileri şu günler bananyň her bir düýbüni ihlasly ýyda etmek bilen onuň ýetişen hasyllaryny ýygmak işlerine de girişdiler. Ilmiň gadanalaryny önümçiligi giňden ornaşdyrmak maksady bilen geçirilýän işler oňy netijelerini merge. Yerli hunermenler ýurdumyzda ýyladyshana şertlerini ýetişdirilen bananyň
Bolugu we betgenli hasylynyň her bir düýbüniň ortaça 35 kilogramdan gowrak hasyl berýändigini uly buýsançlyň aýdýarlar. Banany ýetişdirmekde ıhlatly däkme çeken telekeçiler gözüňi dokundurgan banan hasyllaryna daýysyz ýygnap, içerki bazarlarymyza uğratmak işlerini guramçylyk alyp barýarlar. Baky ýetiripleminiň 25 ýyllyk bayramynyň öň ýanyna günlerde ýetişen bu banan hasyly içerki bazarlarymyzda uly istege eýe bolmak bilen halkymyzyň bereketli toý taçaklarynyň bedegi bolar. Ýurdumyzyň bazarlaryny bol önümler bilen öpçün etmäge münasip goşantlaryny goşýan işugur telekeçiler türkmen telekeçilerine bergen kömekdir gollawlary hemde hususy ulgamy ösürmek barada diýen taýsy taýlarlar üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň tebigy gözelliklerini gorap saklamakda asyl nusgasyny geljekki nesillerimize getirmekde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe netijeli işler alyp berýär. Gözel tebigatymyzyň täsinlikleri baý owadan künjeklerini gorap saklamakda diýarymyzyň günnogor sebitine yerleşýän döwlet gorawhanalaryna da netijeli işler alyp berýär. Meydany 34.600 hektara barabar bolan Repetek Döwlet Biosfera Gorawhanasy ýurdumyzda ilkinji döredlen gorawhanalaryň biri bolup, öz boluşy aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Gorawhananyň işgärleriniň baş maksady hemde wezipesi garawmyň jümüşindäki sehra tebigatyny öwrenmekden, ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamakdan hemde dikeltmekden ibaratdyr. Alınıp barlayan ılımy baralaryň netijesinde gorawhananyň çäklerini, durly haýwanlaryň we mörmöjeklerin, şeýle-de ösümlikleriň bir näçe görnüşleriniň duş gelýänligi anyklanyldy. Gorawhanadaky haýwanlaryň 20 görnüşi Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna, şolaryň içinden 5-ti halkara derejede Gyzyl kitabyna girdilendir. Şol sanda gorawhanada ýurdumyzyň Gyzyl kitabyna girdilen guşlaryň 13 görnüşi hasaba alyndy. Soňky ýyllarda gorawhananyň işgärleriniň alyp barýan işleriniň netijesinde ýitip ýok bolmak hopy awanýan guşlaryň sanyny epesli artdyrmak başardy. Gorawhanada esasan yerli ösümlikler adyklyk edip, olaryň aglabasy endemik häsiýetli ösümliklerdir. Repetekde duş gelýän ösümlikleriň köpüsiniň dermanlyk häsiýetine eýedigi bellerliklidir. Öz bolşy sakralyk tebigaty bolan bir gorawhana ýylyň islendik basynda da täsinlikleri, tebigatyň gözelliklerine baý bolup, gören haýrana goýýar. Repetek Döwlet Biosfera Gorawhanasynyň ýeraji tebigi çäkli gorawhanasyna bolsa halkara derece berildi. Ýeraji çäkli gorawhanasy 30.000 hektara barabar bolup, şonuň 90.400 metr meýdanyny durly görümdäki akar suwly köýleriň bir näçesi eýleýär. Iýmitlik ýokumynyň kän bolmagy çäkli gorawhanada guşlaryň oňaýly şertlerde köpelmegine uly mümkinçilikler döredýär. Ýeraji çäkli gorawhanasyny degişli akar suwly köýlerde balyklaryň 11 bolaý görnüşine duş gelmek bolýar. Ýeraji köýlüne suw ösümlikleriň ençeme görnüşleri bar. Gorawhananyň işgärleri ýurdumyzyň gözel tebigatyny baýlaşdyrmakda, gorap saklamakda, watanymyzyň ekolog awadançylygyny üpçün etmekde alyp barýan döwlet siýasatlar üçin mehriban arkadamyda hoşallyklaryny aýdýarlar. Hormatly izleýijiler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşlayan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam edýärler, hormatly izleýijiler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň uly çylla döwri dowam edýär. Merhaban adamlar, gelingen bolsa dekabr aýynyň 14-inden dekabr aýynyň 20-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani gelecek hepden ikinci yarımını ýurdumyz şäherine Demirad Kunnatardan şeýle howa akymyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryna we Aşgabat şäherine gara çykly ýaşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gece gündüz temperaturalarynyň atkam ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastakygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji yarymyna gara çykly ýaş ýagar. Günnogurdan Demirad Kunnatary ornat gediýän tile sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemal mowsumy hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradus soğukdan 7 gradus seçen mayıl, gündüzlerine 9-14 gradus, welaýatyň Kanarya gatraplaryna 3-8 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahali welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji ýarymyna gara çykly ýaş ýagar. Günnogurdan Demirad Kunnatary ornat gediýän tile sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şemal mowsumy hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradus soğukdan 5 gradus seçen mayıl, gündüzlerine 0-5 gradusdan 10 gradus seçenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji ýarymyna atkam gara çykly ýaş ýagar. Günnogurdan Demirad Kunnatary ornat gediýän tile sekundda 6-17-den 9-14 metr etýän şemal mowsumy hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 3-8 gradus soğukdan 5 gradus seçenli mayıl,
Gündüzlerine 1 grad soğukdan 8-13 grad saralığına mayıl olmana garaşylýar. Diyarımızın Leop welaýatyny ütkap duran bulutly hawa bolup, gepden ikinji ýarymyna atkem gara çykly ýagşýar. Günogurdan demir kunatary orny ötgeden tili sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şemal oňsmyny, kimde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 4-9 grad soğukdan 4 grad seçen mayıl, gündüzlerine 3 grad soğukdan 7-10 grad saralığına mayıl olmana garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşgaly welaýatyny ütkap duran bulutly hawa bolup, gepden ikinji ýarymyna atkem gara çykly ýagşýar. Günogurdan demir kunatary orny ötgeden tili sekundda 5-10-dan 9-14 metr etýän şemal oňsmyny, kimde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 8-13 grad soğukdan 3 grad seçen mayıl, gündüzlerine 3 grad soğukdan 1-6 grad saralığına mayıl olmana garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup, gepden ikinji ýarymyna atkem gara çykly ýagşýar. Günogurdan demir kunatary orny ötgeden tili sekundda 7-9-dan 10-12 metr etýän şemal oňsmyny, kimde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 3-5 grad soğukdan 4 grad seçen mayıl, gündüzlerine 3-5 grad 10 grad seçen mayıl olmana garaşylýar. Mähriban ýerleşler ýurdumyzda dekabr aýynyň 14-nä magnit hadisasynyň durnuky ýagdaýda saklanmana garaşylýar. Mähriban adamlar dekabr aýynyň 14-näden dekabr aýynyň 20-sine çenli kepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagana garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň gadadan 7 göterim artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyz borun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem gyş pasyny hawanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasla wara geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bu da günleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler weslenýär. Ähli ötüşlüň özünün ne bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.